Salam dostlar. Bugün biz Türkmenistan'ın Enar mekanı Gargalada, Balkan vilayetinde. Görüşüňiz ýaly Enar bagyndan enar ýygdyk. Iň gowy enarlar Türkmenistanda Gargalada ýetişýär. Gyşyň azaply sowuk günleri yza galdy. Hawa maýlap başlady. Biziň syýahat kanalymyz ýene siz bilen. Biz bugün Türkmenistanyň Enar mekany Gargala gitýäs. Gargala Balkan vilayetinde ýerleşýär. Gargalada Goşdemir jülgesi bar. Goşdemir jülgesi Türkmenistanyň iň meşhur, iň köp şarlawukly jülgeleriniň biridir. Goşdemir jülgesi Aşgabatdan 8-9 sagat uzaklykda ýerleşýär. Uzak ýola syýahat iýem ýolda başlanýar. Arçmanda dostlarymyzyň mototsiklini minip, mototsiklda gezilen jetdik. Mototsikl sürmek bul örän ütgeşik duýgy. Arçmanyň ýollarynda maşyna motorda aýlanmaly, motorda wariýasiýar. Bu ýerlere Arçman diýilýär, Spartak klubunun gaýdysyny. Elbette nohuryň üstünden geçmän Gargala barıp bolanok. Nohurdan geçmeli. Nohur Türkmenistanyň iň meşhur syýahat edilýän owularynyň birisi. Bugünkü syýahatymyzda Nohuryň Menemen daglarynyň üstünde gar ýagypdyr we bu daglaryň, tebigatyň, howanyň ajaýypdygyny aýdyp berýär. Dostlarymyzla üýüşip garda taýyp oynadyk. Garda gezilen jetdik. Video düşdük, suraty düşdük. Nohuryň Menemen daglarynyň üstündäki ajaýyp peyzajy hökman video ýazgylara geçirdik we siz bilen paýlaşýarys. Garly howada Menemen dağlarının üstüne çıktık. Menemen dağları Nohuryň ýokarsyndäki dağları Menemen dağları diýilýär. Yol, hemmer, gar, nastreni oňa howa gatgowy. Bugün Gargalada Goşdemir diýilen ýere barýar. Gargala barýan ýol dağlaryň arasyndan dowam etýär. Bu ýerde ak dağlar görmek bolýar. Ýurdumyzyň başga vilayetlerinde, başga etraplarynda gabat gelmeýän ütgeşik dağlary Gargalada görmek bolýar. Goşdemir jülgesi Gargaladaky iň meşhur dyn jalynýan jülgeleriň birisi bolup durýar. Uzak ýerden syýahata gelmek üçin bu ýerde ähli şertler gözeňe tutulup durýar. Gargalada Goşdemir diýilen ýerde dağın eteginde şarlugyň ýanyna bugünkü syýahatymyzy dowam etýär. Ýurdumyzyň iň owadan ýerleriniň biri ýatdan çykmajak dağ peyzajylaryny arkamyzda görülen dağın gatlaryny sanap bolan ýerde Goşdemirde bugün şarlawga gelýär. 2 gün şarlawda wagt geçirýär. Elbette, biz bilen syýahata gelen dostlarymyz bizlerine har beşirip berdiler we her kim öz halaýan tagamlaryny beşirdi. Uzak ýoldan gelenden soň dynjalyp, dağdaky şarlawga tarap ýolumuzy dowam etýäs. Goşdemir şarlawgyny ýörüp barýar. Bir gapdalymyz dağ, bir gapdalymyz owdan peyzaj, iki dağın ortasyndan Goşdemir Gargalanyň iň owdan we iň meşhur şarlawklarynyň birine ýörüp barýar. Jahan keçileriň we yerli ýylatyň aýtmagyna görä, jülgäniň ýokarsyna çykmak arkaly ony olay şarlawga gabat gelmek bolýarmyş. Goşdemir jülgesiniň iň meşhur şarlawy bu ilkinji şarlaw. Dostlarna bizden başga tebigatdan lezzet alýan şeýle jahan keçiler görmek bolýar. Dağın üstüne çykypdyr, na dağın gerşinde künjeginde durup tebigatdan lezzet alýar. Salam Spartak. Na Spartak dostumuz, o da syýahat etýär, tebigatyň gözelliginden lezzet alýar. Dostlar şeýle sorak, dağın içinde ýawan tebigatda ýeki özüň gidip barýarkan, öňünden gapdan çyksa, aý çyksa ýa-da möjek çyksa, näme derdiň? Biz syýahat etende her türlü ýagdaý bolýar. Käwagt leoparda gabat gelýän, käwagt sırtana gabat gelýän, ýylana, elmedama gabat gelýär. Size şeýle sorak, öňüňizden bars çyksa ýa-da aý çyksa ýa-da möjek çyksa näme dersiňiz? Kommentariýada jogawňyza garaşan. Daşlaryň ýüzünde şeýle dagy haly ýapyştyrylan ýaly mohlar görmek bolýar. Bu günde görülmeýän adatdan daşar bir ýagdaý dostlar. Dağın ýüzünde şeýle haly ýazılan ýaly mohlar bar. Bir 5-10 sm galynlykda owunjak güller we owdan ýaprakly. Bugün siz bilen syýahat kanalymyzda şeýle owdan ýerler paýlaşýar. Şarlawg ýylyň dowamında dürli ýagdaýlarda akýar. Bugün biz gabat gelende şarlawgyň akyp durşy şu meşhurdy. Emma ýylyň dürli wagtlarynda gelmek bilen şarlawgy şeýle ýagdaýlarda görmek bolýar. Goşdemir şarlawyna geldik. Bugün garlar entek erap başlaman soň suw azyrak, arkamyzda Goşdemir şarlawga akypdyr we Goşdemire suwunyň azygyny teretmeden gelýän adamlaryň gaty sanyken Türkmenistanyň Enar mekany, ýani iň tagamly, iň gowy enarlar dostlar Gargalada ýerleşýär. Gargala Türkmenistanyň iň köp şarlawklary baý ýerleriniň biri. Şeýle süýji suwly şarlawyň suwundan ýetişen enarlar ýygnalyp, olardan şeýle soklar taýynlanýar. Iň gowy enarlardan ýasalan eçil soğuğunu içmek istedi maslahat berýär. Sebäbi eçiliň enarlary Türkmenistanyň iň gowy enarlaryndan ýasalan.